Türkiýede ruhany Fethullah Gülen'iň hyzmat hereketi bilen ilteşikli bolmakda, ýagny Gülençide guman edilýän Türkmenistanyň bir raýaty tutsag edildi. Bu barada türk media serişdeleri habar berýärler. CNN Türk neşriniň 20 noýabrda çap eden habaryna görä adynyň KIM diýilip diňe baş harplary köpçüligi mälim edilen Türkmenistanly raýat Edirne welaýatynyň Uzyn köprü etrafynda ele salyndy. FETÖ agza bolmakda, ýagny Gülençide guman edilýän Türkmenistanyň raýaty bir kanun ýollar arkaly Türkiýeden Gretsiýa geçmäge sinanşan mahaly serhet gullukçular tarapyndan saklanyldy. Türkmen raýaty polisiýa işgärlerine tawşyrylandy. Onuň FETÖ, PDY terror toporuny agza bolmak aýplamasy esasynda hasaba alınandygy anyklandy diýilip habarda aýdylýar. Gülençide öýdülen Türkmen raýatynyň suud öňüne çykarlandan soňra tutsag edilendigi we türme iýerilendigi hem habarda bellenilýär. Ýöne Türkmenistanlynyň suud işiniň dolu tamamlanandygy ýa-da tamamlanmandygy şeýlede oňa näçe ýyl kesilendigi barada hiç zat aýdylmaýar. Adatlyk radiosynyň Türkiýanyň değişli edaralaryndan şolsandy, Edirne welaýat polisiýasyndan giňişräk maglumat almak boýunça eden ýygyderli sinanşyklary häzirlikçe netije bermedi. 2016-njy ýylyň tomsunda Türkiýede başa barmadyk harby agdarylyşynyň arkasynda Birleşen Ştatlarda ýaşaýan dini ruhany Fethullah Gülen'iň durandygy öňe sürilenden soň Türkmenistanda onuň hyzmat hereketi bilen ilteşiklidi öýdülýänleriň uzak möhletleýin türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada Adatlyk radiosy ençeme gezek habar berdi. Aglabasy telekeçilerden, muallimlerden we okuwçylardan ibaret bu Türkmenistanlaryň köpçülikleýin soragy çekilip gynamalara sezewar edilendigi we dürli aýplamalar şolsanda jenaýatçylykly toporu maliýeleşdirmekde aýplanyp ýapyk gapylaryň aňyrsynda suud edilendigi habar berildi. 2017-nji ýylyň aprelinde Adatlyk radiosyna gowşan Aşgabatyň şäher kaziýetiniň hökmünden göçürmedigi aýdylýan dokumentde Gülençi bolmakda guman edilýän 18 adamyň jemi 333 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilendigini görsek bolýar. 2018-nji ýylyň iýununda Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutsag edilmeler boýunça işçi toporu özüniň 80-nji sessiýasynyň dowamında Türkmenistanda Gülençi bolmakda guman edilýän 18 adamyň eden etdilikli ýagdaýda tutsag edilip türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada netije çykardy. Türkmen häkimetleri ýokarda aýdylanlary ne inkar edýärler, ne de tasdiklaýarlar. Bu barada resmi media hem häzire çenledimýär.